Esselamu aleýkum watandaşlarymyz. Ine bizeni ollukymyz. Ben birinji bolup Türkmenistandan prezidentimizden ýollarymyzy açylmakyny, magazinlarimizden nan durmakyny, insanlaryny karny doýmakyny istiýmen, telep etemen. Memleketimizde magazinlarda hemme zat boluşyny telep etemen. Salam vatandaşlar. Menem öz gezekimde şu hak hukukumu talep etemen. Yollarımız açılsın, pasportlarımız düzeltilsin. Men şu çykyşymy bagalarym üçin, agtyklarym üçin, gelejegim üçin gepläp oturpman. Eziz watandaşlarym, sizlerem uýanyňla, oturmaňla. Her kim her ýakdan çykyp geplesin. Hurmatly watandaşlar, ine bizerem 10 ýyldyr ýurt dyşynda. Bizeni ýollarymyz açylyp geçişini iltimas etemiz. Bizler hem bagalarymyz üçin, ýurtumyzdagylany bagalary üçin ýagşy boluşyny istimiz. Men şuny Türkmenistan hükümetinden rica etemen. Açylyp geçişini istimen. Bagalarymyzy saglygy üçin, gelejegi üçin, hemmemiz üçin istimiz. Hurmatly watandaşlar, bize bizlere ine 60 yaşımda men ine Türkiye'ye geldim sebebi Erim türmede 25 yıl verildi. Hey bir bir adam adam 4 çerekni birem verilermi şu türmede yatkan adama. Yine şuları indi izinden pul veriş üçün, bağalarım, aktıklarım bakmak üçün. Men yine şu 60 yaşımda şöyle işlemeke gelip ben. Eğer şu yolla açılsa zaten etse kanı bize üye gitsek, bakalarımızı versek, gelirlerimizi versek, e, ne diye yaxşı bular Hurmatly watandaşlar, uýanyňlar, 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 hemmeňiz aýaka kalkyň, Türkmenistanymyzy elimize alalym, özümizi ýurtumyz özlerimize nesip etsin. Awa. Sag aman ýürüňle. Yaşasın Türkmenistan. Yaşasın Türkmenistan. Yaşasın vatanımız Türkmenistan. Haçan toprakımıza yerişer ekenmiz bize. Biz be kanun prezident istemimiz. Bize prezidentini seçmedik.